Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleyhi ve sellemiň 39-njy kysmatynda bizler Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medinä geldiler we Medinäniň ahwalyny aldy. Medineden maglumat toplady. Hop saý maglumatyny alandan soň Medinede kim şararat pişe, kim ýagşy adam, kim desiseger we kim jasus munuň hemmesini Hazreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem yzladylar we merdim agalyk berdi. Ana soň şoňa mutabyk Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hereket etdiler, beter bir tedbir hekimana alyp, Pygamberimiz awwalin iş iki, awwalin ikdam iki Medinede edente Mesjidi Nebewini gurşady. Pygamberimiz awal gelen güne düýeleri gelip çöküpdi bir ýere. Şu düýäniň çöken jaýy bolsa Allah tebarek we teala tarapdan farman eken ki şörden mesjit gurşalsyn. Şo bilen Pygamberimiz aleyhisselam aýdan eken ki mana şu ýer merkez bolar diýip. Ana indi düýe çökdi azrak durup pes turdular-da gidiberdiler. Ana şu düýäniň çöken ýerini Pygamberimiz aýtdy ki mesjit gurşal diýdi. Somun soraşdyryberse kimiň ýeri iki däne ýetim oglan bar ekeni. Iki däne ýetim oglandan eken bul ýer. Bulardan satyn aldylar. Satyn alyp, Hazreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mesjit gurşamaklyga himmet etdiler. Mesjit gurşamaklyga hemme sahm aldy. Beste ansar merdim, muhajir merdim, pul bar pul berdi, kömek etdi, dil kömek, el kömek hulasa mesjidiň janyna ýapyşdy bular gurşamaklyga. Hazreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem gördi ki, o ýerde kadym-kadym daragtlardan, köne daragt, ýykylyp ýatan daragt kän ekeni. Hususan hurmanyň garryk galan daragtlary. Pygamberimiz aýtdy, Bul daragtlaryň hemmesini düýbünden söküp alyň diýdi. Mükemmel jeňňelini päkläň we munuň aşagynda bolsa müşrikini Mekgäni, müşrikini Medinäniň gabrystany bar ekeni. We kabrystanam aýtdy ki, içinden kabry gazyňyzlar, içinden ölüleri ýa süňkleri näme bolsa kadymy kabr ekeni, bularam alyp başga bir ýere defn ediň diýdiler. Ana şödüp mesjidiň gurşaljak ýerini päkledi, safakärlik etdiler, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şahsan özleri işliýotylar. Arkasyna topur göterdiler, eline küleň aldylar, pil aldylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübarek sakgallary, ýüzleri, lybaslary topur bolýardy. We merdum muny görüp gelip Pygamberimize aýtýardy, siz oturyň aram diýse, Resulullah sallallahu aleýhi wesellem kabul eden ýokdular. Mana şul şiri okýardylar, Allahumma la aýşe illa aýşel ahira. Eý meniň Rabbym, zindegi mazasy ýok dünýäniň meger zindegi ahyret üçin bolsa. Dünýäde insan gezip ýörse ahyret üçin, onda lizzet bar. Ýok eger bir adam syrf dünýäde dünýä üçin gezdimi, onda onda zähmet bar, renç bar, tekalif bar. Hut dünýäde insan gezýär ahyret üçin. Mysala garaň, bizler namaz okaýarys, ýüregimiz giňişlik bolýar. Bizler ybadat etýäris, ýüregimiz giňişlik bolýar. Kuran tilawat etýäris, ýüregimiz giňişlik bolýar. Eger ýok, syrf dünýäde iýip-içip, syrf dünýäni ötürip ýörsek, onda bizler pereýşan köp bolarys. Bizler pereýşan bolup duran bilen namazy jemaata gelýäris, jemaat namazymyzy jemaat bilen okyp alýarys, ýüregimiz bir giňişliýär. Pygamberimiz aleýhissalam şuny aýdypdy, Allahumma la aýşe illa aýşel ahira. Pygamberimiz aýtýar ki, Ýa Rabbym diýýär, dünýäniň zindegisi däl, meger ahyret üçin zindegi edilse. Ashaby ensara, muhajire aýtdylar ki, men bu ýerde mesjid gurşamak üçin hyzmat etýän, zahmet etýän, ahyret üçin bul. Munda lezzet bar, men gynalam ýok diýdiler. Fagfir lil ensari wal muhajire. Ýa Rabbi, ensar musulmanlary, muhajir musulmanlary hemmesini magfyret et diýip Pygamberimiz bu şyr aýtýardylar. Soň gördi, Ensar merdim ki, Pygamberimiz şunça zähmet etýär, şunça tekalif tartyp oty, soň bularam çapalaşyp gelip, ondan görä işliýotylar. Owalkydan görä Mesjidi Nebewiýe gurşajak bolup, mähkem ýapyşdylar. Olar soň bir şyr okýotylar, Lein ka'adna wen-nebiyyu ya'mal, lezâke minnel amelul muzallal. Bizler otursak-u, Pygamber işlese, bulhy bihyp bolmaýan iş diýdiler. Bulhy bihe bibunýat iş, ýagşy iş däl diýip bularam soň hereket etýotylar. Ana şödüp Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Mesjidi Nebewini şödüp täsis goýdular, gurşadylar. Öpülen kybla Beýtül Mukaddese tarapdy. Kybla. Ýaňky Käbä tarap däldi, Beýtul Makdasa tarapdy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mesjidiň ruhunyň Käbesini, kyblasyny Beýtul Mukaddasa tarap ruhladylar. Ana şödük gurşaldy. Ondan soň Hazreti Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň mesjidini taryf etsek, mesjidi bir rakam boldy. Girmek derwezäniň iki gapdalyny bolsa daşdan gurşady, örüp çykardylar. Derwezäniň iki gapdaly bar, bazusy diýilýär. Muny bolsa daşdan örüp çykardy, daş bilen laý-te. Daş bilen laýy işlediler, simut däl-te. Ana daş bilen laý muny işläp çykardy ýokary. We mesjidiň diwarlary bolsa hyşt bilen laýdan boldy. Diwarlary çar tarapy hyşt bilen laýdan gurşadylar. We bul mesjidiň sakfy ki bar, ýokarsy bar, üste. Ol bolsa daragtyň hurmanyň şahalary ki ýapragy bolmasa. Biberk şahçalar aldy-da, Pygamberimiziň mesjidiniň üsti oň bile ýapyldy. Mükemmel degişdirip ýapdylar. Ýaňky hurmanyň şahçalaryny, ýapraklaryny alyp päkläp. We Mesjidi Nebewiniň sütünleri bolsa, daragty hurmanyň ketde-ketde agaçlaryndan gurşadylar. Sütünini Pygamberimiz hurmanyň ketde-ketde agaçlaryny getirip, ony sütün etdiler. We aşagyna düşek bolsa kalyn, ýa bizleriňki ýaly fum, ýa başga düşek däldi. Fakat ýumşajyk çägäni serik goýdular aşagyna. Ýumşak çäge bardy, ana şu çägäniň üstünde topuryň üstünde namaz okýardylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mesjidi şödük gurşaldy. Mesjit zahyran beter sada görünýär. Hatda bizleriň jeňňelimizde-de, hatda bileň çöllerimizde bir akam mesjit gurşamaýar merdim. Akalam bir otag gurşar. Lakin Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mesjidi ana şu rakam boldy. Mesjidiň zahyry beter sada-te, lekin batyny beter kawy-te. Batynda häli aýdarys inşallah soň. Munuň mesjidiň uzynlygy kybladan tutup ta işigiň çykynça ýüz zira boldy, ýüz zira. Ýüz zira. Zira diýip barmagyň ujundan mana şu ýere çil aýdylýar. Bir zira şol. Bir zira. Bir ýerden tutup ta bul uja çil ba diýip rakam ýazsaňyz ba bolýar. Ana şunça ýüz ýüz däne şu rakam boldy. Ýüz däne bolan bilen kança hesaplasaňyz şunça däne. Kybladan ta derwezesine çil şol andaza boldy. We riwaýatlar muhtalif inlekligine, sahyh riwaýat şul ki, inlekligem aýny şu şekil boldy. Inlekligem aýny şol andaza edip gurşaldylar. Hazreti Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň zindegisi ta halaça Abu Aýýuby Ansaryň öýündetiler. Öýleri, famili Hazret Abu Aýýuby Ansary razyýallahu taala anyň öýünde ýaşaýardylar. Amma indi bolsa Ansar merdum, muhajir merdum, ashaby kiram Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň öýüni hem mesjidiň bu tarapyndan degirip gurşadylar hüjrelere. Pygamberimiziň hüjrelerinem Mesjidi Nebewiýe degirip taşladylar. Ana soň Resulullah sallallahu aleýhi wesellem öýleri ýetenden soň, otaklar ýetenden soň Abu Aýýuby Ansarynyň öýünden göçdi-de, naklu makan edip bu ýere geldiler. Azwajy Mutahharadyň öýi şol boldy, Pygamberimiziň mesjidiniň gapdalynda. Ana soň bolsa Mesjidi Nebewi syrf namaz üçin däldi. Mesjidi Nebewi syrf namaz üçin gurşalan ýokdy. Mesjidi ki bir namaz üçin gurşalsa ol mesjitden hidaýat köp çykmaýar. Mesjidi ki syrf namaz bolsun namaz okulsyn diýse ol mesjitden köp bile faýda çykmaýar. Fakat namaz okular. Amma Mesjidi Nebewi bolsa nämete? Namaz üçin gurşalmady belki syrf. Näme üçin-te? Islamyň bir danyşgasy-te. Pohantuny islam te, bir medrese te. Merdum uzak uzak ýerden gelip din öwrenýärdiler. Namazlygyny öwrenýärdi, zekat öwrenýärdiler we gerek gerek masaýyllaryny gelip öwrenýärdiler. Mesjidi Nebewiniň içinde bir ýerde iki nefer öwrenip sabagyny, o ýerde iki nefer, o ýerde iki nefer. Gaý wagt bolýardy şol mesjidiň içine sygman daşarda öwrenýärdiler. O muzakere etýärdiler tabligiler şekilde. Öz dinini öwrenýär, öz, meselem, islamyň ahkamatlaryny öwrenýärdi. Hulasa, Mesjidi Nebewi bir medrese bolup galdy. Bula-ha saýýar medrese, ýagny awam merdum üçin uzakdan, ýakyndan gelip öwrenip gitýärler, balyp baryp kowumlaryna öwretýärdiler. Başga medresäniň jiddi medre täsis gurlan medresesem bardy, ýagny talybul-ylmlar ki hemişe bolýardy o ýerde, ashaby suffa diýýärler. Pygamberimiziň has şägirtleritiler. Şonuň içinde Hezret Abu Hureýre saýybam bardy. Has şägirtleriniň içinde medrese gurşaldy, olar bolsa mesjitden daşarda bir sufa bardy, şo sufanyň üstünde zindegi etýärdiler. Hadys öwrenýärdi, din öwrenýärdi, terjime-i Kuran öwrenýärdi. Ana şo boldy ki, bizlere mana din ýetişdi. Bizlere hadys ýetişdi, şolaryň zahamatlaryndan. Soň inşallah aýdarys wagtynda. Hyly gynaldylaram awal zamanlar, nan tapylman, wezife tapylman. Lakin, Şondadam bolsa medresäni terk etmediler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mesjidi biraha tälim üçindi. Ikilenji meşwere jaýdy. Täsisi nizam üçin meşwere edilýärdi. Nizamy islamyny nädip guralyň? Kaýsy kanuny merdime öwredeliň? We ýahudyň bu ýerde ýüzlerçe ýyl ýaşap, merdime uruşdyryp galmagal etdiren kanunlary nädip gidireliň? Ana bular içerde meşwere bolýardy. Bular meşwere bolýardy merdimiň içinde, mesjitde oturyp, dünýä üçin däldi-de. Dünýä üçin ýer nädelu, şaly nädelu, suw beklermi, o rakam däldi. Syrf meşwere din üçindi ki, din merdime nädip ýetişsin, merdim nädip öwrensin, pylany kabylada imam ýokmy, hawa, onda oňa imam taýyn et. Dersi ýokmy, hawa, ana fakat şul meseleler mesjidiň içinde meşwere bolýardy. Ana Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam derhalyki, hakykatda bul zahyran mesjit görünýär, lekin hakykaty bolsa bir muharyp jaýdy, hulasa. Muaskerlikdi. O ýerde nyzam düzelýärdi, Pygamberimiz nyzam islamyny şonda gurşýardylar. Al indi bolsa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bäş wagt namaz okymalydy indi. Bäş wagt namaz bu farz boldy Mekgede pillän. Indi bul bäş wagt namaza merdimi nädip kygaraly diýdi. Hemişe merdim gelip üýşübem durubilmeýär, işem bar, karobaram bar. Indi merdim nädip habar tapsyn? Meşwere etdiler. Bir sahaby aýtdy, Ýa Resulallah, ot ýakal diýdi. Namazyň wagty bolup bile ot ýakaly, merdim şol oduň tüssesinden bilip gelsin diýdi. Bulam teklipdi. Haçana ot ýakyp oturjak. Bäzi bolsa aýtdy ki, onda diýdi, bizler zeň uraly diýdi. Wagty ki namazyň wagty bolýar, mekdeplerde urulýar zeň taň-taňlap, ana şuny ýaly uraly diýdi. Olam makul bolmady, çünki isawiler şötýär ybadadynyň wagtynda. Isawihanada dyraň-dyraň-dyraň zeň urulýar, bulam bolmaýar diýdi, olara meňzeş bolmaly. Ana şödüp şödüp bilahire Pygamberimiz haýran galdylar indi nädip gygyrsak merdime. Gije gitdiler Hazreti Omar razyýallahu taala anhu diş gördi. Hazreti Omar diş gördi mana şul alfazy ki muazzinler aýtýar Allahu akbar Allahu akbar ilahiri ta ahirine çili muny dişinde gördi Hazreti Omar. Şonuňky şekilde Hazreti Abdullah ibn Zayd razyýallahu taala anhu beter ýagşy sahaba bulam diş gördi. Şul alfazy olam diş görende. Ana soň ertesi Hazreti Omar saýyp çapalap gyssanyp pygamberimiziň ýanyna gelip dişini aýtjak bolup Abdullah ibn Zeýd awal bile gelentiler. Awal bile gelip pygamberimize dişi aýtdylar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem muňa Hazreti Bilala gygyrdy. Bilala garaň, awal gulamtylar, awal Bilalyň elinden hiç kim suw içesi gelmeýär. Bilalyň mejlise gygyrasy gelmeýär. Indi bolsa Hazreti Bilal muazzini Mesjidi Nebewi bolup otyr. Kança izzet ikram. Mesjidi Nebewiniň muazzini azan aýtýany, ýüzlerçe merdim namaz gelmekligine sebep bolýan adam bolup otyr. Hazreti Bilala pygamberimiz gygyrdylar. Bilal diýdi, seň sesiň belent. Sen diýdi, Abdullah ibn Zeýd nämeýki aýtsa şunuň aýdan kelimatlaryny bawaz belent aýtgyn diýdi. Ana şo diýip dumpilen Hazret Omar geldiler. Hazret Omar aýtdy, Ýa Resulallah diş gördüm azany. Pygamberimiz aýtdy, aýt han dişiňi. Şol kelimaty aýtdy ki, Abdullah ibn Zeýd aýdantylar. Hazreti Omaryň gepem taýyt boldy, Abdullah ibn Zeýdiň gepem taýyt boldy. Bul bir riwaýat. Ikilenji riwaýatda gelýär. Hazreti Omar geldiler diş görüp gelse, ol gelmezden owal Jibrail geldi. Jibrail aleyhisselam geldi aýtdy, Ýa Resulallah, Allah tebarek we teala merdime az namaza kygyrmaklyk üçin kelimaty talim berdi diýdi. Hazreti Jibrail pygamberimize aýdyp berdiler, Omar soň gelip galdy diýýär. Bu rakam bir riwaýatam bar. Wahiý Omardan öňde geldi. Ana şo boldy ki, Hezreti Bilal mesjidiň üstüne çykyp merdime azan aýtdy, gygyrdy. Merdim haýran galdy owal-owal, ana soň bolsa şul azan merdimiň içinde galdy, jaýyz bolup galdy. Ana azanyň tapylmaklygy-da şundan. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam namazyň wagtlary bolan bilen Hezreti Bilala aýtýardylar, Bilal baryp bäş wagty merdime gygyrýardylar, azan aýtýardylar we bizleriň azanymyz ana şundan galan. Hulasa musulmanlara ýaňy nyzama girip gelýär. Çünki nyzamy birden gurşamak gyna. Ana şu lihazdan aýysta-aýysta Pygamberimiz awal mesjit gurşadylar, indi azan tapyldy. Aýysta-aýysta baryp-baryp nyzam gurşalýar. Hazreti Omaryň zamanynda soň. Hazreti Omaryň zamanynda kamilen bizleriň islamy kişwerleriň nyzamy ki mana şu bilen bar, eger azmydyk bolsa şondan galan. Kança esger bolsun, kança komandan bolsun, waliniň kança salaýeti bar, uluswanyň kança salaýeti bar. Munuň hemmesi bolsa Hazret Omaryň zamanynda düzeldi, şonuň wagtynda gurşalandy, onuň berekedi bilen kişweri islamylar taraky etdiler. Barای مشاهده ویدیوهای بیشتر. به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.